Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî bi ni'metihi we izzetihi tetimmus salihat we tenzilul berakat. Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Hamden kesiran tayyiben mübareken fih. Elhamdülillahi adada halqih. Elhamdülillahi rıza nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatih. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina seyyidil murselin, imamil muttaqin, şefi'il muznibin, Habibina Muhammedin nebiyyil ummiyil emin ve ala alihi ve ashabihi ve ensarihi ve etba'ihi ecma'in. La es'elukum aleyhi ecra. İn ecriye illa ala rabbil alemin. Allahümme veffikni li beyani ma yahtacul hazirun ileyh ve ma yasluhu ahvalehum. İlahi ente maksuduna ve ridake matlubuna fe'atina kullena mehabbeteke ve ma'rifetek. Beýik Päk Allah Tebaraka we Taala hemmäňiziň taat-u ybadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy, Hudaý üçin oturyşyklaryňyz we mähebbetleňiz we tamam duaýy haýyrlaryňyz lutf-u keremi bile kabul edip-de, hemmäňize il-gün içeriňiz, dost-ýaryňyz, Kowum-u-hyşyňyz, ene-ataňyz, ogul-gyzyňyz dünýe we ahyr saadet, gönenmek, ýüzi aklyk bersin inşaallah. Hudaý Taala ýurdumyzy parahat edip, watanymyzy emniýet edip, ulamalamyz we milletimiziň agzybirliginden dini dünýämiz abatlykdan aýyrmasyn inşaallah. Gözümiziň nury we başymyzyň täji Rahmetul lil alemin bolan Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek 57-nji ýaşa geçenine ýagny Medine-i Münewweräge barandan dördülenji ýyl Üç ýyl dolup, dördülenji ýyl gireni mübärek ýaşdan 57-lenji ýaşda bolan wakyalardan Beýik Päk Alla köklediginden inşaallah hyzmatyňyza ýetireris. Bu günki gijede-de biter bir ulkan dersler, biter bir ulkan wakya, Belki ulkan fajygy bolupdyr. Gowja gulak asaýlyň, gowja ders alaýlyň. Bitin musulmanlara, bitin sofi-şallara, bitin ahun ulamalara, bitin tahsilaty ýokardalara we bitin tahsilatdan habary ýok insanlara We bitin aýal-u erkeklere we belki bitin beşeriýete bir ulukan dersler kökezip, ynsanlaň içinde gaty ulukan ýagdaýda adamlar bardygyny kökezýän wakalardan. Biz ynsan bolandan soňra Now'i ynsanyýet bar bolup, iki aýakly beşer bolan adam şuňky gürrüňleri gulak asyp-da, bi beýik ynsanlaň derslerinden derslenmek elbetde boýnuna lazymdyr. Fajiatur-Raji' diýen waka musulmanlaň ulamalary, taryhnewisleri bu gürrüňleri ýazanlarynda murekkebi jöwhere batyryp, Ýazyp, özleriniň galamlaryndan jöwher dammaklygy bilen gözlerinden ýaş akdyryp, gözlerinden ýaş damdyryp-damdyryp ýazan wakaly. Tamam ulamalar şuňky günüň. aýdyljak gürrüňi ýazanlarynda, Şu gürrüňleri ýazamyzda, gözlerimizden ýaş akyp, kagyzly öl bolardy diýip aýdýarlar. Şu wakanyň yzynda ahyryny aýdýarlar. Bütin ynsan bir gaty bir ders alyp, gulagyny gerip, gözüni açyp, Resulullahyň sahabalarynda, Habibullahyň şägirtlerinde, Muhammed Mustafaň terbiýet beren beýik ynsanlaň ulukan bir beşeriýetiň içinde bir ewliýalar we Allah Taala yşkynda we amalynda we yhlasynda kämil ynsanlar bardygyny gaty bir sabit edýän gürrüňlerden. Fajiatur Raji'a Eý jawan sowatly dost! Belläp goý bu gürrüňi. Taryhda Fajiatur Raji' diýip maruf. Zate ýewmin arada Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem en ýa'leme seraira Kureýş fahtara min ashabihi aşarate rijalin. Pygamberimiz 57-nji ýaşa baranda Uhud urşundan soňra Halyt Hüzeliň kellesi kesilenden soňra on däne sahabasyndan onuň içinde Hezreti Hubeýb ibn Adi razyýallahu anh ýanak jawan mert sahabalardan onsuny saýlap ogrynçäden Mekgeýi Mükerremäge iberipdir. Heý göre gabatdan-gabatdan baryň, Mekgede näme habar bar? Mekgäň adamlaryndan ýa döwregindäki goýun üstünde, mal üstünde, çarwadan, ýa her ýagdaýda bolsa, Mekgede näme gürrüňleri bardygyny biliň diýip, ogrynça on sahabasyny iberipdir Mekgeýi Mükerremäge. Ohud urşundan soňra, 57-lenji ýaşda, Safar aýynda. We beýnehum Hubeýb we jeale emirahum Asim ibn Sabit razyýallahu anhum ejmain. Hubeýb diýen sahabada barmyş we şu on neferiň emiri, on neferiň içinde başy Asym diýen sahabasyny goýupdyr Resulullah jan. Iki nefer, üç nefer, kän, az, hemişe her güruh iberse içinde bir emir, farmandeh intihap edip göberýänmiş. Başbozarlyk bolmaz ýaly. Mekgeýi Mükerremä gaşyn onsy ogrynçäden ugrapdyrlar. Mahul Medine-i Münewwereden ara açanlaryndan soňra, Yslamyň we musulmanlygyň duşmany bolan bir ulkan taýfa, bir topar ulamalar aýdýa, geçen hepde Halyt Hüzelin öldürildi şoň taýfasy diýip aýdylýa. Beherhal, olardan ýüz däne jeňkju, heý bir atmany ökde, ok-ýaýlar, tir-kemallary, tamam eginbaşlary tekmil ýüz däne kafir bu on neferiň bardygyny eşidip, Mekgä barýanlyklaryny görüp, ýüz nefer bolup, bulaň yzyna düşüp öldüreýliň diýip, şolaň daşyndan aýlanypdyrlar. Wa rahu ýataakabunahum we ýagtafuna atharahum. Öwlerinden adam çyksa, çopan çyksa şolardan sorap, on nefer gördüňizmi, on nefer gördüňizmi diýip, bulary yzarlamana durupdyrlar. Wa kadu yaziguna anhum lawla an absara ahaduhum ba'da nawat tamri. Bular ýitiripdirler on neferi. Oham görüpdirler ýerde hurmaň şänigi bar, çägäň üstünde. Araplaň da bir ulukan beter daýaw zady Yzarlap tapmana beter ökdemişler. Hurmaň şänigini görüpdirler, Mekgeýi Mükerreme we döwregindäki şäherleň hurmasyndan däl, bir Medinäň hurmasyndan. Şi ýoldan gidipdir diýip, şo taýyny yzarlaberipdirler. Fekale ahaduhum innehu newa Ýesrib felnettebi'hu. Şi Medine-i Münewweräň hurmasyndan diýipdir. Şuny yzarlasak, on nefer ştada bolmaly diýip. Oňam görüpdirler, on nefer hol-ha öwden barýa, tapypdyrlar. We ahassahum Asim, amirul aşara, fedaa ashabahu ila tellin murtafi. Oňam bilen emirleri, başlary bilipdir, şulara yzarlap otyrlar, döwrekde atyň, adamyň sesi gelýär. Oňam bular bir beýik depe barmyş, derrew on dokuzysyna-da buýrupdyr, depäň üstüne çykyp duraýlyň diýip. Beýik depäň üstüne Kiçijik dag bolmaly, şoň üstüne çykyp, oňam ol ýüz nefer, ýüzüsi-de atmany ökde, heýwiri jeňkju, daýaw kafyrla on neferiň daşyny gowja gabapdyrlar depäň eteginde. Oham etekdäkiler kafirler aýdypdyrlar, Biz äht edýäs, wade berýäs, saňa zat, size zat diýjek däl, düş agaň ýere diýipdirler. Indi dokuzsy-da onlanjy bolan özüniň başlary, farmandeleri, emirleriniň ýüzüni gözläpdirler. Şo näme diýse, şoň diýeni bilen bolmaly. Şon ozal Resulullahyň buýrugy şo. Oham bilaň başlary Asym aýdypdyr, Emma ana fewallah la anzilu fi zimmati muşrik. Men-ä bu kafyrlaň kefine ynanjak däl-de, düşjek däl-de diýipdir. Men-ä tä janymy bererin, şular bilen atyşyp galaryn diýipdir, näme bolsa şo bolsun diýipdir. Bulaň kefine ynanyp etek-ä düşjek däl diýipdir. Bular bir ynamsyz milletdir diýipdir. Oham kafyrlar bulaň düşmejegini bilip, etekdäkileň-de hemmesi ok-ýaýly, tir-kemanly, ýerli-ýerden atmana durupdyrlar bu on neferi. Oham ýaňky Asym goşgy goşmana durupdyr. Mä illeti we ene jelidun nabil, El mewtu hakkun wel haýatu batyl, We kullama hammel ilahu nazil, Bil mer'i wel mer'u ileýhi ail, Illem ukatil fe ummi habil. Bulaň ok ýaýynyň öwüne aldyrap titräp, Men bir titrewük adam däl diýipdir. Men bir daýaw adamdyryn diýipdir. Be her hal bir ölüm bar dämi başymyzda diýipdir. Biz-ä gördük diýipdir, şu ýaşap ýörmeg-ä ýalandan adamlar ýaşap gezip-ä, ondan Hudaý ýolunda janyny berip asmanlara uçup gidenimiz gowy diýipdir. Hudaýyň aýdany bolsa bolar başymyza düşer diýipdir. Takdyry ilähiýe bolar, Illem ukatil fe ummi Habil. Şulaňda öwünde durmajak bolsam, şulaň öwünde urşup janyny bermejek bolsam, onda ejem meň günümi aglabersin diýipdir. Enem meň günümi aglabersin diýipdir. Eý bir biderek, bigaýrat oglum barmyş diýip aglabersin diýipdir. Oky barmyş, ýaýy barmyş, bir-de atmana durup, on nefer bolup, ýüz neferiň öňünde durup, atyşmana durupdyrlar. O-da kän zol ýagyn ýanak bolup üstülerinden ýagyp, bukunmana-da ýer bolmany, bäş-altysy dagy şehit bolupdyr. Oham Hezreti Asym bilaň başlarda bilipdir özüne-de ok degjegini, oham doga edmäne durupdyr. Gör dogasyny. Allahumma hamitu dineke awwala nahari, fahmili lahmi ahirahu. Hudaýa gündiziň awwalynda seň diniň saklaýyn diýip çykdyk biz diýipdir. Men senden dilegim, men ölümden soňram dagda meň jesedim şu kafirleň eline düşmesin diýipdir. Meň etim ganym, meň süňküm şu kafirleň eline düşmesin diýipdir. On bir dogany edip, ok ýaýy tir-kemany tamam bolup, naýzasy bilen etek düşüp, naýzasy döwülýänçä şoň bilen urşup, naýzasy döwülenden soňram gylyjyny çykaryp, gylyjy-da döwülip, ahyrda şehit bolupdyr. Oňam üçüsi galypdyr. Hezreti Hubeý we ýene iki sahaba. Emma Hezreti Asymyň bir gürrüňi bar, ony hyzmatyňyza ýetirip, oňam o iki neferiň gürrüňini aýdaýly. Asym-da olardan öldüreni barmyş. Indi Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem bi ýagdaýlardan habary ýok. Sahabalaryň habary ýok. Medine-i Münewwere gözleşip dur bulaň habarlaryny. Bulaň ýedisi şehit boldy. Fat üç nefer galdy bulaň içinde. Emma Asym da içinde öldüren kafirleriň içinde öldüreni barmyş. Şu öleniň enesi Mekge-i Mükerremede kafir zenanalaň biri. Ol nezr edipdir, En teşrabe fi kihfi ra'si Asim el hamra. We ja'ala limen ja'a bi ra'si Asim mi'ate naqa. Soňra jeňden soňram bile baranlarynda seň ogluň öldürildi. Kim öldürdi? Asym öldürdi. Şo onuň başy. Onda her kim şoň kellesini maňa getirip berse, ýüz düýe bereýin diýipdir. Men nezir etýän şoň kellesiniň süňkünde bir arak içip bir mes boljak men diýipdir ýaňky kafir heleý. Her kim şoň kellesini getirse, ýüz düýe bereýin men şoňa diýipdir. Men nezir etdim şoň kellesiniň etlerini, derisini soýup, Ýaglaryny aýyryp, gözüni çykaryp, şoň kellesiniň süňkünde bir arak içjek men diýip, ýaňy kafir heleý men şony nezir etdim diýipdir. Muny bütin jowan araplar, kafirler eşidip, çozupdyrlar ýaňky jeň bolan ýere gaşyn. Febe'asallahu taala aleýhimud-dabra fehamethu. Felem yedun ileyhi ahadun illa ladagat wejhehu. Hudaý Taala bir topar ulukan gaty çakýan arylary Hezreti Asymyň üstünde goýupdyr. Her kafir şoňa ýakynlajak bolsa, şo durşuna üýşüp, şol kafire dopulyp, kafiriň ýüzi gözünden çykyp dargatyp barýarlar bolmaly. Kän adam bolup, hiç haýsy golaýyna baryp bilmändir Hezreti Asymyň. Ol doga etdi-de, Hudaýa, men seň diniňi saklajak diýip çykdym, meň eti-ganymy kafirlere berme diýip doga edipdir. Keramat bolupdyr. Allah Taala dogasyny kabul edipdir. Ýogsa kafirleň eline düşeniň bilen öleňden soňram her näme bolsun jeset, ruh asmanlara gaşyn gidenden soňra. Aham bu kafirler gürrüň edipdir. Gündiz ary bolsa-da, çakýan aryla gündiz bolsa agşam gitýändirler, gün ýaşandan soňram gelaýlyň diýipdirler. Felemma ja'al leýlu ba'asallahu ta'ala aleyhi seýlen we lem yekun fis-sema'i sahaba. Gün ýaşanda gelipdirler. Hiç bir ýagyn, dolla ýokmuş. Hudaý Taala bir topar suw sil ýaly etip iberip, Hezreti Asymyň jesedini alyp gidip, Hezreti Asymyň mübärek makbarasy we jesedi nirdedigi belli bolman şu mahala çenli şo durşuna äkidipdir Hudaý Taala. Keramet edip, Asymy kafirleň eline bermän goýberipdir. Oňam o üç neferi, üçüsini ola häzir depäň üstünde galdy. Bir sada bir ders alaýlyň şu ýedi neferiň gürrüňinden. Eý mu'min musulman doganlar! Resulullah jan sahabalary bilen gözleşip du habary. Emma bular halys Resulullah'yň diýenine deýil diýip, halys din üçin ýedisä janyny berdi. O edip duran dogasyny gözle. Hudaýa men seň diniň saklajak bolup çykdym. Sen meň jesedim şulara berme diýip du. Hudaý Taala oň dogasyny kabul edip du. Oň goşan goşgusynyň özde Emir dany on neferiň içinde döwründäkileri aldyramar ýanak, deslap özi öwe düşüp ilerläp durşuny gör. Eý bular oglan uşagyny gaýgy etmedimika? Hemmesi oglan uşakly adamlar haşyla. Şularyň hemmesi zenanaly adamlar. Şularyň hemmesi ene-ataly adamlar. O zatlar ýadyna düşenak. Näme diýip ýadyna düşmeýär? Aýa bular zindigiň lezzetini bilmedimikam? Zindigiň lezzetini bilipdirler, emma Allahu la ilaha illa hu al hayyul kayyum. Hudaý aýdýar Kurany Kerimde. Bir beýik Allah, ondan başga Allahy ýok, Al-Haýýul Kaýýum, diri we hemme zadyň we hemme kişiň Gaýýymy bolan beýik Allaha tabşyrýanmyşdyklar. Hudaýa tabşyrýanmyşdyklar bular. Ýatjak bolamyzda Allahu la ilaha illa hu Al-Haýýul Kaýýum okyp ýatmaýasmy? Hudaýa menä öli ýaly bolup ýatyn. Hemme zadyň we hemme kişiň Gaýymy sen beýik Allah. Saňa tabşyrdym oglan uşagymy we özümi we tamam malymy diýip Aýatul Kürsi okyp ýatýas. Ola Kaýýum bolan Allaha tabşyrýanmyşdyklar. Zenanasyny, oglan uşagyny, tamam galanlaryny. Asyl o zadyň pikirinde däl bular. Bular nämäň pikirinde? Imanyň pikirinde. Bile beýik Allah Taala imanlary kämilmişdik. Hudaýyň kaýymdygyna imanlary barmyşdyk. Kaýum bolan Allaha tabşyrdyk diýip bolan wakalarda. Jang az tarafy dust dilazar nebaşat. Ýari ki tahammul nekunet ýar nebaşat diýip Hazreti Sa'di aleyhir rahme. Bular hakykat şol öwliýalardan. Hudaýdan gelen kynçylyk bolandan soňram hiç dilazar däldir diýenmişdikler. Jang az tarafy dust dilazar nebaşat. Ýari ki tahammul nekunet ýar nebaşat. Hudaýdan gelenden soňram hiç ýüreklerini agyrtmaýarmyşdyk bular. Asan azorda hatyr bolmaýar. Şon Allahdan gelipdir. Imanyň üstünde gelipdir. Resulullahyň buýrugynyň içinde gelipdir diýenmişdikler. Mähebbetimiz bar. Hudaýyň Muhammed Resulullahyň ýary diýen bolsa, ýary ki tahammul nekunet ýar nebaşat. Hiç zat tahammul etmese ýar dä bollugy bolar ahym. Onda mähebbeti ýok bollugy bolar ahym. Mähebbeti bar bolansoň, kynçylyklary mert bolup, daga ýagyn ýagsa süýşüp gaýdar daşlary. Gar ýagsa süýşýändir, emma bil adamlar süýşmeýärmişdikler. Dag aňryk-bärik bolýar, ýagyn ýagýar, gar ýagýar, daş süýşýär, ofurylýar. Emma bular süýşmändirler. Bular hakykat mert bolupdyrlar, öwlüýä bolupdyrlar. Bular keramatly bolupdyrlar. Emma üçüsiniň gürrüňi. Wa baqiya salasatun Hubayb wa rajulani akharani radiyallahu anhum ecmaîn. Ýedisi şehit boldy, üçüsi galdy. Oam etekden kafyrla galanlar aýdypdyr, gaýtadan jeňi saklap, eger düşseňiz size zat degjek däl diýipdirler. Oam üçüsi görüpdirler, bir şehit bolup dur ýoldaşlary, üçüsi etek düşüpdirler. Etek düşenlerinde Fenezelû ileýhim welakinnehum gadarû we rabatuhum. Üçüsini-de daňmana durupdyrlar. Zat diýjek däl diýip, etek düşen boýlaryna hyýanat etipdirler. Wädelerinde durmandyrlar. Ohm bular daňmana durup, Mekgeýe Mükerremä gaşyn iýdip, urup-ýenjip äkitmäň pikirinde bolup başlapdyrlar. فقال الرجل الثالث منهم هذا أول الغدر وأبى أن يصحبهم فجرروه وآلجوه فقتلوه Üçüň biri men-ä gitjek däl diýipdir. Süýräpdirler, gitmändir, urupdyrlar, gitmändir. Üçüň birini şu sada urup öldürip, ony şehit etipdirler. Ikisi galdy. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem halys Resulullahyň buýrugyny tutaýyn diýip, on neferiň fakat ikisi galdy. Bulaň ikisini iýdip, el-aýagyny daňyp Mekgeýe Mükerremä äkidipdirler. Nämeden çürim? Mekgeýe Mükerremede kafyrlara bu ikisini satjaklar, oň üstüne pul aljaklar. Oham Mekgeýe Mükerremä äkidip, bulary kän pul bilen Mekgäň kafyrlaryna satypdyrlar. Iki sahaba, biri hezreti Hubeýb, biri-de ýanyndaky hezreti Zeýd diýen sahaba-da. Oham ikisini alyp, hezreti Hubeýbiň ýanyndakyna derrew bir kafyrlaryň biri öldüripdir. Ozal dädesi Bedir jeňinde öldürilensoň, Meň atam, dädem öldürildi musulmanlaryň eli bilen diýip, bulaň birini derrew öldüripdirler. Bir kim galdy? Hezreti Hubeýb ibn Adi razyýallahu anh galdy onuň içinde. Femekese indehum mesjunen şehran. Hezreti Hubeýbi el-aýagyny zynjyrlap, bir otagda zyndan etip goýupdyrlar. Bir aýlap zyndan bolupdyr aralarynda. Ve dehalet aleyhi yevmen ihda benatil Haris ellezî kâne esîran fî dârihim fenadet Vallahi lekad ra'eytuhu yahmilu qitfan kebîran min ineb ye'kulu minhu. Bir haýýatda bir otagynda zyndan etip goýupdyrlar zynjyrlap Hezreti Hubeýb diýen sahabany, jawan sahaba. Medineli sahaba, Mekgäň kafirleri-de olardan içi ot, muny zyndan edip, demre daňyp goýupdyrlar. Bir şu haýýatda ulakan gyzlaň biri gelip görüpdir, gapyň deşiginden görse, el-aýagy zynjyrly hezreti Hubeýb elinde ulakan salkanak üzüm bar, şu üzümden däne-däne iýip duranmyşdyk. Ohm ýaňky gyz oglan gygyrmana durupdyr. Wa ma bi Mekketel Mukarrebe semerat inebin wahide we innehu lemuwessakun fil hadid. Gygyrypdyr, eý bi Hubeýbiň elinde bir salkanak, ulkan salkanak üzüm bar. Üzüm Mekgäň özünde ýokmuşdyk şoň uga. Bir däne üzüm ýokmuşdyk şoň uga. Ozal Hezreti Merýem, Hezreti Isaň enesi Merýeme Hudaý Taala Yrsgal iberişi ýanak, hezreti Hubeýbe keramet edip, perişdelerden üstüne iberipdir-de. Mä azunnuhu illa rizkan razakahullahu taala Hubeýben razyýallahu anh. Şu gyzyň özi aýdypdyr. Şuny Hudaý ibermese başga zat eline bermeli däl şuny diýipdir. El-aýagy zynjyrly, gapysy ýapygly. Kafir muňa rähm etjek däl, emma La ta'mal absar, walakin ta'mal kulubul lati fis-sudur Hudaý aýdýar Kurany Kerimde. Göz bardyr diýýär, emma gursagyň içindäki kalp kör bolýandyr diýýär. Gözleri bilen görüpdir, emma kalp körmüş. Göreniniň peýdasy ýok. Hemme kafir gözi bilen görüpdi. Hudaýyň iberen keramatyny, Hudaý Tagalaň berip duran sylagyny. Emma peýdasy ýok. Gursagyň içindäki kalp gören ak. Muny üýşüp, maslahatlaşyp bir aý geçenden soňra öldürmeli bolupdyr Hezreti Hubeýbi. Feharaju bihi minel haram. Ozal kafyrlaryň-da bernamasynda barmyşdyk. Haramda, Käbäň ýanynda adam öldürmeýänmişdikler. Mekgeýi Mükerremeden çykarypdyrlar. Üýşüp, heleý erkek oglan-uşak bir jeşn tutup, hoşluk edip, Oham dara asyp, el-aýagyny daňyp, sallap goýup, naýza bilen ýerli-ýerden çümdürip öldürmeli bolupdyrlar. Oham daryň etegine alyp baranlarynda, Hezreti Hubeýb keplemäne durupdyr. Fekale razyýallahu anh, Da'uni hatta arka'a rak'ateýn. Maňa ejaza berseňiz, men bir dährek kylyp iki rekat namaz okysam diýipdir. Bütin yslamyň içinde, bütin musulmanlygyň içinde öwwelin nefer öldürilmäkä iki reket namaz okyp sünnet etip başlan Hezreti Hubeýb razyýallahu anhdyr. Şehit bolmaka, soňralarda-da kän taryhlarda gelipdir, zyndanda we gaýrada öldüriljek bolanda maňa bir ejaza beriň, ruhum çykmaka bir iki reket namaz okaýaýyn diýip, tä şu zamana çenli her zamanlarda bolupdyr, her gaýsyda okaýanlarynda Hezreti Hubeýb razyýallahu anh okypdyr diýip. Hatda Ymam Agzam Ebu Hanife razyýallahu anhuň zamanynda-da bir topar öwlüýalary zalymlar şehit edip öldürtjek, öldürjek bolanlarynda Hubeýbe ejaza beripdirler iki rekat namaz okymaga, bize-de ejaza beriň iki rekat namaz okaýaýyn diýip, iki rekat namaz okyp oňam öldürilýärmişdikler. Da'uni hatta arka'a rak'ateyni. Ejaza beriň bir iki rekat namaz okaýjak diýipdir. Hazreti Hubeýb razyýallahu anh. Olar okaýaga diýipdirler, ijaza beripdirler. Oňam howlukmanjyk ýerine ýetirip, rukunlaryny, kyraatyny, tesbihlerini oturmaly ýerde oturyp, tesbihli hemme zadyň dogasyny ýerine ýetirip, salam berip, ýene bir iki reket namaz okaýasy gelipdir. Ýene bir iki reket, ýene bir iki reket. Artdyryp, artdyryp okaýasy gelipdir, emma okymany kafyrlara gaşyn bakyp bir kef aýdypdyr. Wallahi, lawla an taqulu inne bi jaza'un minel mewti lezidtu salatan. Iki reket namaz okyp bolup salam berenden soňram, Beýik Allah bilen ant bolsun diýipdir, kasam içýän diýipdir. Haýp, janym bilen ýene bir iki reket okaýasym gelýär, ýöne ýene namaz okysam, hä, bula ölümden gorkýar, ýöne güýmenip namaza güýmenip duda diýarsyňyzmyka diýip, şondan gorkup okaýamak diýipdir. Ýogsa ýüregim namazda ýene-de, ýene-de, ýene-de okaýasym gelýär diýipdir. Ýöne kafyrlar we biderek adamlar şu kefi aýdar, Mu'min musulman adamlar, kalplarynda nury iman ýalpyldap duran we Hudaýyň rahmaty üstünden dökülip duran adamlar ölümden gorkmaýanlygyny sabyt etmeden çürim indi okyjak däl diýipdir. Ýogsa ýüregim namazda diýipdir. Torakgana men teýýar diýipdir. Oňam iki elini göterip doga edipdir. Allahümme ahsihim adadan we kutulhum badadan we la tubki minhum ahadan. Hudaýa şu günki gün meni nahaklykdan eline naýza alyp meni öldüren adamlar sen-de şolary öldür, şolaň içinde biri galmasyn diýipdir. Şolaň-da hemmesi naýza alyp Hezreti Hubeýbi öldürmäne şirket eden adamlar hemmesi tike-tike bolup jeňgi handakda ölüpdirler. Hudaý saklasyn gowy adamyň betdogasyna şirket etmekden, betdogasyna girmekden. Oham goşgy goşmana durupdyr. Aldyramaýanlygyny sabyt etmeden çürim, gorkmaýanlygyny sabyt etmeden çürim, taryhda sebit bolmadan çürim, ynsanyýete sebit bolmadan çürim, goşgy goşmana durupdyr. Kän Resulullah janyň syrat kitap. Jeditden we gadymdan her gaýsyny gözläp gördüm, hemmesinde-de şuň goşgusyny aýdypdyrlar-da. Taryhda sebet bolmadan çirim goýupdyr bir buzurgwar adamlar. Bir beýik adamlar, bir ewliýalar, bir mertler. Goşgusy şi, Ilallahi eşku gurbeti ba'de kurbeti we ma jama'al ahzabu li inde madji'i we lestu ubali hine uqtal musliman ala ayyi şaqqin kana fillahi madji'i felestu bimubdin lil aduwwi tahaşşuan we la jaza'an inni ilallahi marji'i Başga-da kän goşgulary, manasy şi, Men Hudaýdan dileýän diýipdir, narahatlygymy we bir garyba ýerde ýat adam, del adam bolup, bir topar kafirleriň elinde ýekeje musulman bolup dun, Hudaýdan dileýän kömek diýipdir. Hudaý meň dadyma ýetişsin, Allahdan gelen zat haýyrdyr diýipdir. Lestu ubali hine uktal muslimen. Imanymyň içinde öldürimden, öldürilimden soňra hem öldürildim-dä diýipdir. Onsoň bir ajal bar dämi üstümde diýipdir. Ala eýyi şakkin kâne fillâhi mazja'i. Her ýaňa ýykylyp öleýin diýipdir. Hudaý üçin öldüriljek dälmi diýipdir. Ahyrkysyny görsen aý. Felestu bimubdin lil aduwwi tahaşşuan we la jaza'an inni ilallahi marji'i. Eý kafirler, size dagy el-aýagyňyzdan ogşap, ýalbaryp hahyş çykamaryn diýipdir. Hyýalyňyzy el-aýagyňyzdan ogşap ýalbararynmyka diýýäňizmi diýipdir. Size dagy ýalbaramaryn diýipdir. Onsoň Hudaýa gaşyn barýan näme diýipdir. Jähenneme baramak ki diýipdir. Umydym bar Hudaýyň rahmatyna gaşyn barýan diýip diýipdir. Oham kafirlaň biri muny asdyryp el-aýagyndan daňdyrylandan soňra eline naýzalyp dürtüp aýdypdyr. Atuhibbu enne Muhammeden sallallahu aleýhi we sellem mekanek we ente selimun fi ehlik? Eý Hubeýb, eý Medineli jawan sahaba, bir şertimiz bar. Eger sen men razy diýseň, Meni azat etseňiz, fakat Muhammet meň ýerimde bolsa bolýa, men-ä şoňa razy diýip, fakat şuny agzyň bilen aýtsaň, biz seni azat edeýli diýipdirler. Sallallahu aleýhi we sellem. Aý bolýa Muhammet, aý ýalandan aýtdym, bir zat aýtdym diýse-de boljak. Muhammet meň ýerimde bolsa men razy, men oglan-uşagymyň ýanyna barjak. We ente selimun fi ahlika, we ente selimun fi ahlika. O imanyny oýnap dur-la. Oglan-uşagyny ýada salyp dur kafirler. Içerisini ýada salyp otyla. Hol oglan uşajygyň arasyna bararsyň, Muhammet meň ýerimde bolsa bolýa diýip aýdaga aleýhissalatu wessalam. Hudaý rahmatyny üstüne döküp duran, Hudaý üstüne sabyr guýup duran, kalby nur imandan ýalpyldap duran Hezreti Hubeýb saýramana durupdyr. La wallah! Ma ýesurruni enni fi ehli we enne Muhammeden sallallahu aleýhi we sellem fi mekanihi ellezî huwe fih tusibuhu şewketun tu'zih tusibuhu şewketun tu'zih Men ýerime bolsun diýipdir. Allah bilen ant bolsun diýipdir. Eger meni azat etjek diýseňiz, Pygamberimiz-de oturan öýünde meni azat etmäň beraberine Meni azat etmäň ýerine Muhammet pygambere kiçijik tikenjik dürtjek diýseňizde, ýo meni azat etmäň, ýöne şoňa tiken dürtmesin diýipdir. Ol meň ýerime bolmany agzamaň diýipdir. Meni azat etjek bolsaňyz, oglan-uşagymyň ýanyna-da iberjek bolsaňyz, ýöne Muhammet pygamber-de öýünde bir kiçijik tiken dürtüp şoňa yza berjek bolsaňyz, razy däl diýipdir, çomduryberiň naýzalar diýipdir. Näme diýip durňyz siz diýipdir. Meni oň ýerine, ony meň ýerime bu gürrüňlere girmäň diýipdir. Oham bi kafyrla ýerli-ýerden ellerine naýzalary alyp, çagajyklaň heleýleň eline naýza berip çomdurmaly bolanlarynda Hezreti Hubeýb ahyrky dogasyny edipdir. Mundan soňra Hezreti Hubeýb oham şehit bolýar. O-da näme? Resulullah jan on nefer iberdi. Hany on neferden näme habar? On neferden habar ýok häzir. Hazreti Hubeýb ahyrky dogasyny etipdir. Allahumma innehu leýse huna ahadun yubelligu rasulaka anni es-salama. Febellighu ente anni es-salama we bellighu ma yusna'u bina ya Rabbi. Asylyp duran ýerinden Hezreti Hubeýb doga etmäge durupdyr. Eý bar Hudaýa, Resulullaň diýenini etjek bolup çykdyk diýipdir. Buýrugyny tutup gaýtdyk, dokuzymyz şehit boldy. Indi men-de ahyrkysy men-de öldüriljek. Resulullaga habar berjek adam we meň salamym ýetirjek adam ýok. Eý bar Hudaýa sen keramat et-de men tarapdan Resulullah salam aýt we biz onymyz-da şehit bolanlygymyzy sen eşitdir eý bar Hudaýa diýip doga etmäne durupdyr Hezreti Hubeýb. Festejaballahu teala duaahu we ersele Jibrail ala nebina we aleyhissalatu vesselam liyuhbiren nebiyyel Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Fekane sallallahu aleyhi ve sellem calisen ma'a ashabih feahaze yeltefitu ve aynahu tuhrakani bid-dumu'. Onuň Resulullah jan sahabalarynyň arasynda oturanmyşdyk. Birdenini döwrügini gözläp, gözlerinden mübärek ýaş akmana durupdyr. Oňam Pygamberimiz aýdypdyr, Wa ala Hubeýb, Essalamu rahmetullahi we berekatuh. Hubeýbe men tarapdan salam bolsun diýipdir. Oňam sahabalaryna aýdypdyr. Hâzâ Jibrail alâ nebiýina we aleýhissalâtu wesselâm ýukri'uni min Hubeýb es-selam, Hubeýb katelethu Kureýş. Eý sahabalarym, onsuny-da şehit edipdirler. Hezreti Hubeýb Allah Tagaladan diläpdir, maňa salam iberipdir we Jibrail perişde Hubeýbiň salamyny getirdi we men tarapdan-da Hubeýbiň ruhuna salam bolsun diýipdir Resulullah jan. Eý sahabalarym, onusy-da şehit bolupdyr diýipdir. Eý mu'min musulman doganlar! Dünýe boýunça taryhda sebit bolup, tamam şu Fajiatur Raji' diýýärler muň adyna. Şo Raji' diýen ýerde onusynyň daşyny alyp, köpüsini şehit edilip, ikisini öldürilip, ahyr Hubeýbi-de şeýtdirip şehit etipdirler. Tamam ulamalar aýdýar, şu gürrüňi biz taryhda kitaplarda ýazamyzda mürekkepden kitabyň üstüne galamyň üstünden gara mürekkep damşy ýanak, gözlimizden ýaşlar akyp, waraklary öledip ýazardyk şu gürrüňleri diýip aýdýar. Aýa bitin ynsanyýete, bitin beşeriýete, ynsanlaň içinde-de Hudaý Tagalaň beýik adamlary we ýaradan öwliýalary bardygyny sabyt etmeýärmi şi? Ynsanyň beter keramaty ýokarda, ynsan eşekden we itden parhlydygyny gaty sabyt etmeýämaý şi? Ynsanyň nowundan, ynsanyň biziň jynslamyzdan özleri pygambar bolmasalar-da, emme dagdan gaýym bolup Hudaýyň dosty bolup geçen adamlar bardygyny sabyt etmeýämaý şi? Bizler ders almadan çürim, bizlerde gowy bolmadan çürim, azajyk ýerde nebsimiziň öwünde geçmeden çürim, Beýik Allah Tagalaň mähebbetine gaýym durmadan çürim ulakan dersler dälmi aýşy? Bitin ynsanlardan soňram biz mu'min musulmanlarda, eý bizde gowy bolsak, asmanlarda uçup gezmeli adamow biz diýip, Ynsan bular asmanlarda uçup gezipdirler. Bular perişdeler, belki perişdelerden-de gowy bolup ýaşapdyrlar. Beh, ynsan heýwandan parhly, ynsan gowy bolsa, heý bir gaty keramaty barowdygyny sabyt edýän gürrüňlerden dälmi şi? Ondan soňra bir Resulullah janyň nagadyr bir kynçylygy tökenmeýär. Ozal öz hemsaýalarynyň kafyrlaň yzasy boljak, mynafyklaň yzasy boljak, ýehudileň yzasy boljak. Olaryň uşaklary zol dünýeden geçip duşalaň özi boljak. Indi on däne sahaba, onusy-da jowan sahaba, onusy-da şehit bolupdyr. Bulaň oglaň uşaklary ene-atasy Resulullahyň ýanyna gelýärler, hany biziň içerimiz diýip. Dawa edip gelmeýärler, urşup aýanak bolup gelen akla, ýöne heý habar alypdy ola-da. Hany bulaň adamsy? Hany bulaň dädeleri? Hany bulaň oglanyň uşagy? Hemmesiniň öňünde Hudaý arkam diýip Resulullah jogap gowuryp durmaly. Çyndan ulukan musybat dämi aý Resulullah jahandan çürim. Dag erimermi aý şu musybatyň beraberine? Emma Resulullah jan bitin mu'min musulmanlara ders bolup diniň içinde Hudaýyň ryzaýatynyň içinde biwefa porsy dünýäň içinde bijire kynçylyklar bolýandyr. Azajyk kynçylyga dagy bisabyr bolup şikaýat edip etiraz edip ýörmäň. Aý meň dogam kabul bolmady diýip dinden sert bolup, aý men näme wagt bäri näme bolanak diýip namazdan sert boldum diýip, näçe wagt bäri meň näme meň kynçylyklam bar, Hudaý bizi gözlänak diýip men dinden Kurandan, metjitden zatdan sert boldum diýip o zatlary diýämaň diýip özi bir derslerdir da bular. Ýogsa Resulullahyň iberip duran adamsy şi. Habibullah, Rahmetul lil alemin, Muhammed Mustafaň iberip duran adamlary şi. Ýogsa Resulullah gözleşip dur şulardan habar gözleşip dur. Haçan sahabalarym geler diýip gözleşip otyr. Gowy-gowy habarlar bilen geler diýip gözleşip dur Resulullah jan. Emma Resulullahyň hut özüne düşen ulakan musybat şi. Ondan soňra Hezreti Hubeýbiň aýdyp duran gürrüňini gözle. Bir küştäni ders aýdyp, Hezreti Hubeýb barada Hezreti Omaryň halafat wagtynda-da bir gürrüň bolupdyr, ony inşallah Hudaý köklese indiki hepde aýdarys. Bu gün aýtsak ol gürrüň wagtdan çykjak. Şehit bolmaka Özüniň kalby, özüniň wujudy Hudaý bilen irtibatdadygyny sabyt edip, aýtýan kefini görsene. Da'uni hatta arka rakateyn. Bir ejaza beriň, men bir iki rekat namaz okaýyn diýipdir Hezreti Hubeýb. Ol düşüniň bir ylym gürrüňini aýdaýyn. Iki wagtda adamyň ruhy çykýar, hah nahah. Biri adam uka gidende, ýatyp galanda ruh çykýar. Adam jany bar ki, ruh çykýar adamdan. Ondan üçin ýatan adam, aýrylan adam dişinde görmeýärmi? Şon ruh çykýar adam ýatanda. Allahu ýetewaffel enfuse hine mewtiha welleti lem temut fi menamiha. Hut Kur'an-ı Kerim şi. Hudaý Teala men iki wagt ruh çykarýan diýipdir ynsanyň jesedinden. Biri ýatanda, biri aýrylanda. Ynsan keýf etýär ýatanda. Näme diýip, bir adam aýagynda dar köwüş bar bolsa, köwüş çykaranda keýf etýär-de. Adam ýatyp galanda-da ruh zyndanyň içinden, jesediň içinden çykýar, rahat bolýar. Ondan çürim adam ýatanda algy-bergisi-de ýadyna düşenak, patyşadygy, zyndandadygy-da ýadyna düşenak, özüniň heleý erkekdigi-de ýadyna düşenak, hiç bir ýagdaý ýadyna düşmeýär. Tamam rahat bolýar, keýf etýär. Uka gelýär, dünýä girýär, ruh jesediň içine girýär, gaýta köwüş geýen ýaly ýene zyndanyň içine girýär. Bula adam ýatanda we bir ýerde adam aýrylanda ruh çykýar. Bula hah nahah çykýar. Emma ýene bir zat bar, o-da namaz adamda. Ol näme? Namaz okyp dukaň Resulullah jan aýdypdyr. Tahrimuha et-tekbir, tahliluha et-teslim. Namazda Allahu Ekber diýeňden soňram iýip-içip bolýarmy? Ýok. Kepläp bolýarmy? Ýok. Gülüp bolýarmy? Ýok. Öz bir kynçylygym bar diýip aglap bolýarmy? Ýok. Namaz okyp dukaň öli ýanak, uka giden ýanak hemme zat saňa haram. Kepleseň-de namazyň batyl, döwregiňi gözleseň-de batyl, iýip-içseň-de batyl. Eýni öli ýanak bolup, ruhuň asmanlara gaşyn çykarmak namaz diýýärler. Hezreti Hubeýbi görüň, oňsoň işdä hah-nahah ruhy çykjak-da ölenden soňram, ölmäkäm ybadat bilen bir ruhumy çykaraýyn asmanlara diýipdir. Aýneýi kez rengu alaýeş judast, por şuae nuri hurşidi hudast. Adam namaza girenden soňram, tamam zatdan sowulyşyp, iýip-içgiden, gülküden, aglamadan, döwregini gözlemeden, tamam özüniň Hudaý bilen bolup durýar, ýagny Hudaýdan döküljek nura amadegi tapýar. Ine, hezreti Hubeýb men iki reket namaz okaýjak diýýänligi şondan çürim. Şon oňsoň-a işdä ruhy çykjak, kafyryňky-da çykýar, ölenden soňram musulmanyňky-da çykýar. Emmä namaz okyp dukaň fakat sen musulmanyňky çykýar. Namaz okyp dukaň seň musulmanyňky çykýar. Ondan üçin namaz okyp duka ynsan keýp etýändir. Namazdan çykyp barýarka bir ýeňleýän ýanak bolýandyr. Näme diýip? Ruh asmanlara gitip geldi. Bir ukudan turan ýanak, ukudan turaňda keýp etişiň ýaly. Ine, Hezreti Hubeýb razyýallahu anh iki reket namaz okaýarlar. Ahyrky birki dagada gürrüň aýdaýyn, tamam etjek ham. Resulullah jan aýdypdyr, üç-dört hepde mundan ozal gysgarak geçdik üstünden. La salate illa bi ummil Kur'an. Hadisun sahih. Namaz dogry bolmaz içinde alham okulmasa, sure Fatiha okulmasa diýipdir. Bir namaz barmy içinde alham ýok bolsun? Ýokdur. Nefil bolsun, sünnet bolsun, wajyp bolsun, parz bolsun. Her ýerde namaz oky, hökman alham içinde bar bolmaly. Alhamyň içinde de birje däne doga bar. Alhamyň içinde birje doga bar. O-da näme? Ihdinas syratal mustakim. Hudaýa bizi ak ýoldan çykarma. Hudaýa bizi ak ýolda sakla. Hudaýa kynçylykda dinden çykamaýyn. Hudaýa hoşlukda dinden çykamaýyn. Hudaýa döwrümdäkile gülüp duka kellämden aklymdan boşap çykamaýyn. Hudaýa döwrümdäkile aglaşyp duka dinden çykamaýyn. Hudaýa toýum sebep bolamasyn dinden çykamaýyn. Hudaýa musybat sebep bolman dinden çykmaýyn. Hudaýa jowallyk sebep bolman dinden çykmaýyn. Mydam her reketde Ihdinas syratal mustakim. Ýokaryk galýas ýene alham okaýas Ihdinas syratal mustakim. Ýene namaz Ihdinas syratal mustakim. Ihdinas syratal mustakim. Hudaýa bizi ak ýolda sakla. Hudaýa bizi ak ýolda sakla. Hudaýa bizi ak ýolda sakla. 32 rekediň her rekedinde bir gezek bar-da. Mydam-da okulyp dur, içinde-de birji däne doga bar. O-da Ihdinas syratal mustakim. Hudaýa bizi ak ýoldan çykarma. Ýaňky bendeleri görüň, ahyrky janlaryna çeli Ihdinas syratal mustakimde diýipdirler, ak ýoldan-da çykmandyrlar. Aý men ikire gün namaz okaýan, üçlenji gün ýaltanýan. Aý men kände howseläm ýok bolýa. Kädi bilemak nämeden çürimdigini, iki-üç gün namaz okyp soňram äpberýän. Kän baryp bilemak, aý baramda howsala bolýan, aý baramda waswasa bolýan diýip, häzir diniň gapdalynda imandan soňram äwwelin buýruk namazyna gaýym durup bilenak. Näme diýip ulamalar bilen oturyşmaýar? Näme diýip ulamalardan soramaýar? Meň ýolum näme şu bihowsalalygy aýyrmana? Meň ýolum näme şuny äpbermesizlige? Meň ýolum näme imanym artdyrmaga diýmeýär? Bu bendeleri görüň, Hezreti Hubeýb ýaly adamlary ahyrky janlaryna çenli gaýym durupdyrlar. Ahyrky janyny edip duran dogasyny gözle. Hudaýa hiç kim-ä ýok habar berer ýanak. Biziň dogamyzy kabul et sen Resulullah habar ber diýip, bulaň-da dogasy kabul bolup, eý Hudaý bilen Resulullah bilen irtibatda bolup, bular asmanlarda ýaşap gelipdirler. Allahdan diläpdi ola, Resulullah habar ber diýip, eý arada mustagym habarly bolup otyla. Biz-de ynsan, olar-da biz ýalak ynsanmyşdyk. Iki aýakly, zaman parh etýär diýip-de özümizde aldamaýyn. Edil biz ýanak iki gözli, gulakly, eti ganly adamlarmyşdyk-da. Biz ýanak jowan wagtyndamyşdyk özleri-de. Hudaý Taala kalplarymyzy we öýlerimizi nury imandan doly etsin inşallah. Hudaý Taala özüniň we dostlarynyň mähebbetinden aýyrmasyn inşallah. Hezreti Hubeýbiň bir gysgajyk gürrüňi-de galdy, ony indiki hepde inşallah. Hezreti Omaryň zamanynda bir waka bolupdyr Hubeýbiň gürrüňinden çürim. Goý Hezreti Hubeýbiň ruhunyň hoşlugyndan çürim-de bolsa indiki hepde ony hyzmatyňyza ýetireris inşallah. Hudaý Taala parahatçylyk, emniýet, iman habraýdan aýyrmasyn inşallah. Bir Alham, üç Kulhuwalla, Sure-i Felak we Näs goşup okaýaýlyň, ötenleň ruhuna bagş edip, il-gün Watanymyza, daşda ýakynlarda hemme doganlarymyza doga ederis inşallah. Okyberiň. Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Pira ilahi amin. Amin ya mucibed davat. Ilahi amin. Amin ya erhamer rahimin. Maryzymyz bar diýipdirler. Ilahi amin. Muşkilli doganlar, hatmy Kurany Kerimler bar, hatmy Yhlaslar bar. Ilahi amin. Ilahi amin. Ilahi amin. Kabuldyr inşallah. Ilahi amin. Amin ya mucibed davat. Amin ya erhamer rahimin. Amin ya ekremel ekremin bi rahmetike ya erhamer rahimin. Maşa Allah. Ýoldaşlaryňyzy ýadyňyzdan çykarmaň. Barakallah.